4-5 ýyl mundan öň menden sorasalar da mekan haýsy filmiň dogamy çykmaz öýtýän diýseler, Gladiator diýerdim dostlar. Sebäbi filmde baş gahrman ýok boldy. Zlodeyem ýok boldy. Film gutordy. Dogam etmäne hiç ýyl sebäp ýok şo taýda. Ýöne inhada Gladiator 2 çykdy. Gelin şu gün şu film barada gurrun edelim. Ýöne ilki men kritikler näme diýär, şonu kap beresim gelýär. Amerikada şolar ýaly belli jurnalistler bolýar da, jurnallar bolýar, filmler çykaýanna şolar görýär, şolar nähilligini aýdyp berýär. Sereden şey diýip berýär biri, Ridley Scott, ýagny şu kinoň rejissöri, öz filmleriniň dogamyny hiç kime zaýalamana ruhsat berenok. Özü gülýan edip zaýalaýar diýär. Käbir adamyň şeýle bir dili duzly bolýar, hemem dogry bolýar. Gara gog däl zatlar ýazylygy. Ondan soň kino görülende kommentariýalar bolýar aşakda. Olara kak gördüm men. Hemme kişi öňkü kinowy deňeşdirýär. Gog däl, hiç ýylyň atmosferasam ýok, duham ýok öňküň diýip. Indi men liçni öz pikirimi aýdaýyn dostlar, men gördüm kinony. Öňkü Gladiatorly deňäňde düýbünden başga zat. Ýöne şu wagtga çykýan kinolaryň içinde seretseň de erewet däl, görmezçe däl, kinoman bolsaň görüp bolýar. İç gysgynç däl kino. Şu Joker çykdy dostlar. Ören iç gysgynç, ören bir hili oturur ýaly görüp. Bul bolýan şol bir zatlar bolup dur. Action, eýle, beýle ütgäp dur. Daje normalny bir mesai dialoglar hem ýok kinoda. Yine de şu taýda spoiler gider dostlar. Öňünden aýtýan men, nämen esasyny dogam edip çykardylar meni. Geçen şahsyndaky Maximus ýok berdi. Aktyor Russell Crowe ýok. Ýöne şu öňkü şahsyndaky oglanjygy Maximus'un ogly edip çykardylar. Şola baş gahrman şu taýda. Görýäňizmi? Hiç ýyly bolmajaklaryň esasyny dogamynda öretdiler de. Gara şolar ýaly. Gördüňizmi? Siz näme pikir edýäňiz? Görmedik bolsaňyz, kinoman bolsaňyz seredip bilersiňiz. Ýöne deňeşdirmäň. Aýratyn bir kino diýdi göreberin. Ýene bellek geçerim gelýär. Igra kalmaryň tädeti de on çykdy da. Şu dynymy ýa dynyp barýarmy hemme böle çykyp gördüňizmi siz? Men inni görüp başlaja, hezirmi ýadyň aşakdan netip bolsa şoň gurrumuny eder. Ondan dostlar şu taýda bir gelecek goşaýyn şuny, haýyş edýän sizden. Men Aýratyn kanalda gurrun berýänne. Biziň şu Aşgabatda haly dükanymyz bar. Ören ogadan kaçsyny ýokary hil hallar satýar. Kime gerek bolsa, kim gyzyklanýan bolsa, habarlaşyň biz bilen. Men nomerlerini goýaryn şu taýda. Şol Aýratyn kanaly geçiň, salgymyz hemme zadymyz baş otayda ýa-da jaň edip sorap bilýäňiz. Inni bolýan men gowurýan rubrikam. Seredin, häzir filmden bir sözlem aýtjak. Kim öňürti bilip kommentariýada bellete, şoňa 1 aýlyk bilet film tölөө kartynyň koduny ýazyp uratjak. Men türkmençe geçirendirin. Özüňiz soň düşünjek bolun. Filmde şey diýär. Gelin ýene-de görüşýänçek diýelim. Haçanna hoş gallyse bir hil görüşmäne umyt galanyp. Haýsy filmden şol. Bilin, ýazyň, janyňyz sag bolsun. Dostlar, salamu aleykum. Köpüňiz haýyş edipsiňiz. Mekan Adin Doma film barada gurrun edýärli. Geçen ýylam gurrun edipdik biz. Ýöne ýene-de şo film üstüne durup geçýär. Sebäbi kinoň döreşi barada kän gyrykly pursatlar aýdylmadyk. Gittik. Может, они просто заняты? Может, они не забыли о вас, а забыли вспомнить о вас? Нет, люди не хотят забывать. Это происходит само. А если я поверю кому-то, и мое сердце снова будет разбито? Вы должны рисковать. Вам нечего терять. Да, ваше сердце разбито, но не погибло. Aslında şu film Macaulay Culkin'in esasyna döreýär. Şu film çykmagyndan 1 ýyl öň başga bir filme düşýär. Ana şo taýda ören ökdoýnaýar. Prodüser bilen rejissör görüp şuň esasyny Adin Doma filmde öretýärler soň. Filmde Macaulay Culkin çagaçyk bolandan soň günüň dogamyna 5 sagat işlemek ruhsat berilýär. Kinoň köp bölegi giýje düşürilýär. Ýöne giýje uzak galyp bilen op çaga. Şoň üçin şuň böleklerini Aýratyn ýazýarlar köp ýerine.
Kadrda bile oynamaly yerlerini düşürýärler. Ýöne aýratyn kadrda birege yüzlenmeli bolanny uje ýok diýär şol aktyor. Ejet bolup oýnayan aktrisa şeý diýär-de, men oglum diýip yüzlenýän kadrymda Macaulay Culkin ýok uje diýär. Tenis oynalyan kökkäteride aýtmaly bolýar diýär. Şonu oglum diýip yüzlenemde erbet gülküm tutýardy her gerek diýär. Aktyor Joe Pesci ogrin keşmini oýnayan filme düşüp görkä kadrdan daşynna Macaulay Culkinden ýürüýte gaçýadym men diýär. Sebäbi birden öwrenşdik, soň kadrda menden çekinmez, gorkmaz diýip. Hakykatdanam şoň üçin her gerek men gaçyp diňe kadrda bile girýärdim diýär. Ana şo taýdaky Macaulay Culkinin tiskinişi, gorkuşy hakyky reaksiýa diýär. Ýöne film düşüp bolanlardan soň bular hakykatdanam dostlaşýarlar. Inni Macaulay Culkinin kakasy barady gurrun edesim gelýär. Güdüg aýdanda ören yaramaz adam bolup durşy. Şu çağaçyň talandynyň bardygyny bilip, kino çağırylýanlygyny bilip, artyk moç goşmaça talaplar goýýamyşyna, meselem şu filme düşüp görkä rejissöriň ýanyna gelip, Macaulay şu jigisinem gaty göwür ýa, şondan aýra gezip bilen okşunam oýnadyň diýip jigisinem sokup, ýa artyk moç pul sorar, ýene edip, şondan soň rejissörler şeýle bir karara gelipdir. Inni filmlere düşmeli bolanlar, meselem Harry Potter filmde castingden diňe çağalar geçmän, ine atalaram geçýär ekeni. Sebäbi şular ýaly yaramaz meseleler döretip bilýär diýip. Men öňküde gurrun beremde şu Macaulay Culkinin kakasy barda giňişleýin gurrun beripdim. Aşarakda badyr dostlar gözleseňiz. Aslynda şu çağaçyň karýerasynyň ýitmegini, şu beýnisiniň üýtgemegini şu adam normal däl dostlar şu Macaulay Culkin. Şoňa kakasy sebäp bolan. Hudaý saklasyn, ören yaramaz adam bolan şu. Inni şu ogodan jaý barada gurrun edelim. Ýürüýte göllep tapýarlar şonu. Rejissor aýtdy, bize ören uly hem ogodon hem zagadyçyn jaý gerek diýip. Bunam Chicago'ň Winnetka obasyndan tapýarlar. 20-nji asyryň 20-nji ýyllaryna salynan jaý şu. Bu jaý bir maşgalan ýaşap görün, öýde arenda alýarlar bir näçe wagtlaýyn, ýöne kino düşülüp ýörkäde şularam ýaşaýar şu jaýda. Öý eýleriniň gyýjaga şaýtýar soň ören gowuk tudurýardylar diýär. Ulu gowukdy biziň öýümüz diýär. Men komnatymda Macaulay Culkinin ýürüýte muallimi gelip şo taýda tapaklaryny geçýärdi diýär. Ýöne şu jaý şu wagtam aýratyn bir görmäne barlýan ýerleň biri. Eýeleri soň satdy bu jaý başga kişally. Bir selem hiç kim eltmän gezdiler. Ýöne inni bolýyn şo filmi düşen aktyorluň biri ally şu jaý. Her ýyl täze ýyl bayramçylygy goloýlanma şu jaý arenda berilýär. İçem edir şu filmdäki ýaly. Girýän alýan täze ýyly kak budda Adin doma filmde geçireniň ýaly. Filmde bir sahna bardyr. Kevin kakasynyň sakal syryny ulanýan terişletini eline çalyp ýüzüni urýar. Şeýdi men wägirip gygyrýar. Şol sahna aktyoryň öz improvizasiýasy diýär. Ýöne gödüňizde gelýärmi? Şo jagaş sahna filmiň posteryna da girýär. Bir giden reklamalarda da ulanýar. Garal şu çağı ören talantly bolan. Şuňa bir şeýle geljek umyt etýärler-de, legendarny aktyor bolar. Şeýle bir üýtgüşik adam bolar diýip. Ýöne ýankaçymyz ýaly ýetkinjeklik ýaşyna ýetip ýetmäke hem zat ýumurlýar. Ýöne ýekeje zat hakyky bolup galýar. Şu film bilen legendarny aktyorun bolýarby. Ýyller ýüzläp müňläp filme düşüp akymda galsa, bu ýekeje film bilen şolar ýaly boldy. Indi film barada aýtsak, 90-njy ýyl prokata çykdy şu film. 18 milyon dolarym çykdy jedildi. 460 milyondan känem pul gazandy. Diňe bir o pul gazanman, şo ýyllan şu wagda çenli täze ýyl günleri esasy görülýän filmleň birini görüldi. Gödö gaýdanda dostlar, ýylyň dogamyna da şu wagdam alsak, her ýyl müňle film çykýar, täze ýyla bagyşlanyp. Ýöne birem şuň ýerini tutup bilen o. Aýratyn üýtgüşik kino bolmaly. Şoň üçin diňe şu film göresiň gelýär. Şeýlerak dostlar, kän wagtyňyzy alyp durmaýyn, täze ýyl günleri gowy filmler görüň, şatlykly hoş geçiriň wagtyňyzy. Nesip bolsa, menem täze ýyla çenli, täze videolar bilen geler durarym. Kutlar nesip bolsa. Janyňyz sag bolsun, işleňiz uğruna bolsun.